Akşam kavunu falan tapar cembalına. Ahiret için varmına diye götüren, dünyasını durlar gider durmadı. Onun başta ahlakın izidir, her kun cennet ya dokun gelir. O tatlının çamıdan yansı tündür, tündür. Yansı tündür, tatlı sokmasın tündür. Merhum Halife Bagşy Mansur Sabuhi, Halife Bagşy Nadarly Mescubinyň yetişdiren şagirdidir. Ol bagşyçylygy, ol merhumyň ýaryny öwrendi. Bagşy Mansur Sabuhi sunwady berilen adamdy. Onuň batly, ýakymly sesi, usatlyk bilen salyan sazlary bilen birleşip, bagşyçylygy bolan ihlaslyny ýogurup ýerine ýetirýän aýdym sazlary, bütün türkmen halkynyň ýüregine ornap, kulli türkmenleriň söýgüsini, alkyşyny gazanypdy. Seviyet sade beyler bayu garip ense şalar gedalar şuna gelin kalır armağan edin gariplik beladır koyduruyor zannedin dostundan gayrı salar zindan yoklukta ken bolsa sıfırada ey nalim Koççumuz kamçı vermeyim ağzını Bagşy Mansur Sabuhi türkmen halk aýdymlaryny aýtmagy bagşyçylyk sunwadynyň ýagyrtlarynyň biri bolan merhum Halife Bagşy Nadarly Mescubinyň ýanyny öwrendi. Ustadynyň ýanyny öwrenen iňçe sırlary ýadaman ösdirdi. Usatlyk derejesine ýetip, türkmen halk aýdym sazlarynyň asmanyna parlap başlady. Merhum Halife Bagşy Mansur Sabuhi güýçli we mahmal owazy bilen iň agyr aýdymlary rahatlyk bilen, ýenillik bilen ýerine ýetirýärdi. Bagşynyň ýene bir aýratynlygy we ony bir topar bagşy sumaklardan saýlap goýan häsiýetleriniň biri de onuň her bir aýdymyň goşgusynyň her bir sözüni hakyky türkmen diline aýdylşy ýaly beýan etmegdi. Balik hiç vakti her bir ansada gayrın şere dönür peydan ziyana Senin almanlar hata ve sana emma aklın yetti cahan edendir Beş günlük ömür var, 100 gün hıyal var, dünya doymaz olmaz, yanılmaz bana. Söz durdur akıl ona haliler, bir uğur uğaldır, nadan ögedir. Halife Bagşy Mansur Sabuhi qysga ömründe sunwat älemine ömürlük hyzmat etdi. Onuň aýdan aýdymlary, ýerine ýetiren sazlary, türkmen halk aýdym saz sunwadynyň asmanyna edil ülker ýaly parlap,
sany köp bolmadyk beýleki ustad halifalar ýaly mundan soňraky bagşy bolasy gelýänlere nurun saçyp, ihlasynız bar bolsa ineside ýol diýip salgy berip durjakdyr. Halifa bagşy Mansur Sabuhi Hicri şemsi senesi boýunça 1390-njy ýylyň mehr aýynyň 19-ynda öýreden öň sagat 10-na Baqiyat saraýyna gitdi. Jaý jennetden bolsun. Çünkü ovalay bastın beni, çünkü ovalay bastın beni, yoktun edinçeli, bir ve pay dünyanı ben, şun badeden edinçeli. Mümkün yok rahmin mümini bar dinceli, ol halil o için dilerler dinceli. İyirliktin öýtýän, iýiliňem hemem dutaryň iýirliktin öýtýär. Teşne şägirdleň, ägirt ustadyn iýirlikdi öýtýär. Ýöne danalar, köpü görenler, Türkmen aýdymynyň asmanyna seni garalygy özüne saklap, dünýä ýagtylyk salýan aýa meňzetýär. Garanky gejäriň aýy bolsaň-da, parlak ýyldızlaryň taýy bolsaň-da, takdiryň eli seni niçin çaýa atdy diýip, niçin şirin owazyň hem şirin sazyň ýerden batdy diýip garşy dursam-da, günäkärem bolsam-da, ýergitdiň öýtýän. Kimse tapmadı parçalan, niceler şadu şerbendir, niceler yuttuğum an. Ey Allah'ın kendilerine barmadar etkin celi. Ay velay etkin, ay velay genceli. Erkimden başkama aşkırıldı geldim celi. Ay ho, kimse ömrümü içerin aldı, yerine harman savru. Ol atadır bir yenecek, dostu yardına ayrılıp. Niceler sevni kul boldu, kul kalır yarını. Müslü bir susuz haristeki cümni cümni. Bu pelin asiyatımız bir karar etkinceli. El başımsa bendesin, boygun penama topluğunu. Tanrı dünyaya yıkıldı koymaz kimden uçacağına. Gaderly dinleyijiler, merhum Halifa bagşy Mansur Sabuhiň ýatan ýeri ýaty bolsun. Ine soňky okan goşgym Şahyr Musa Kızılcan ine Mansur Sabuhiň ruhuna bagşlap ýazan goşgusy.